kılgıl namazy. Adam ogly seniň ýüregiň dardyr. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu dünýä saýlanan bir gur hardyr. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Namazyny oku, göýe pir kimin. Aýlanyp dolanşyň algyr şiir kimin. Yalançynyň maly ötersil kimin. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu dünýäniň zowky iýmedir içme. Okul namazyň 5 wagtdan geçme. Her tamı bardyrar, hemden uçma. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Bu ýere tohumy seperiň bilgin. Allaha ten berip biterin bilgin. Yalançy 5 günnür öterin bilgin. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy. Magtym uly senden jogap sorarlar. Munna berilenler onna alynar. Kıyamet mahşer gün köprü salynar. Aýlanyp dolanyp kılgıl namazy.